Abdullah sen özün kellen işliyor tamam mı bir neme dopsan sen? Sen bir şuna bir sen hazır Türk doğru yapayım Türkmenistan'a baran vaktin sen ne şey edeceğini bilesem özün. Ha, ben Sen Türkmenistan'da faşistini millet banditler var diyen de bardan yok öldüler. sen dursana o dinle beni. Sen hazır özün Türkmenistan'a bardın sen palibon barasan doğru mu? Barım Evet. sen hemen barasan. Liboya da baradı. Sen aytça gapim sen şunday dopsan sen Türkmenistan'a barandan sonra seni hükmet zaten çekin mi? Sen eden işlen günen yuğum mu sana doğru mu? Sen ayda sen edem yok ben sen doğru mu? Yok. Öyle Yok ettim sen değil. ne cümle kadar sana o sen düşünüyor yok sen özün çalan işle tam mı? Ben neden dok işiniz diyor. Ha? Mena ne için neden dok işiniz diyor Türkmenistan'a var diyen. Ne için adamlar yurttaşına gitmene mecbur ediyorsunuz diyor. İşleyen adam gidip bile doğru mu? İşleyen adam gidip bile sen Yani demek için her karnı ağacı adam gidiyor yurttaşına su var Türkmenistan'a. ya sen Karnı sen ağacı hani, oldu. sen ulaka deme o sen kellen yerinde ama sen kellen kurtaramıyorsun kuvak. Ağaç adamı gelmedi bile prosto. Değil. Ne için kelle kurtaran olduğunu hemme men karındaşlarım Türkiye gel otuyor ha. Hemme karındaşlarım hemme oğudaşlarım Türkiye gel otuyor. Gelse öz için gelir doğru mu Türkmenistan için gelmedi ya ularım. Yo, Öz için gel utandırmış. Türkmenistan'a değişli yer yok mu men karındaşlarım men oğudaşlarım. Olur ne için Türk'te işlemeli? Türkmenistan'da işlemeli değil mi olur? Türkmenistan'da Sen yaşamalı. yoktur Türkmenistan'da Türk'te işlesi gel utandır. Sen özün Yo olur kulüs maçını o Türkmenler yoksan bara. Teret olur var ha. Şundan var ne çiğlon? Şundan var 5-6 çiğlon. Askavada işe gitmeyene yaltanyan adamlar da indi Türkiye geldiler var. Yon Askavada işe giden oktular. Dine şu öyünden çıkıp bara ne potradına gidip geliyor ailecağına alya sol masinci alya da kara günü kokudu. Gülyal Sen günü. o ben sana aydım bana sen kara sen bir kelle işler hareket etsen vatana dönüklük. Doğru sen vatana dönüklük ediyorsun sen şu geplerinle yürüp sen. Bu senin Alişer'in var. Alişer'in ağzına sikelle onunla doğru yaparsan. Vatana dönüklük demek konstitusyon esasında kanunun esasında sen şunu suud edip biliyor musun? O sen bizim prezident kalkışmağa gap otan bolsan başka yurdunkiler gaplanmadı. Nima şu sen gap seni? Yok sen dönüp var sen neme oyuncu kurlayan sen neme esasında bana dönüp deyip biliyor. Sen sana Türkmenistan'da yaşadan bolsa doğru mu sana uruş zada koy vermeyen bolsa sana nima gerek başka o? Ma kanun gerektirek Türkmenistan'da var ya kanun deyip bir laf var. Bara o. Hadi kanunun esasında ölçün ya. Mesela Türkmenistan karası bir taraf devlettir. Türkmenistan'da adam yıkılmak ayrıdır. Adamın hak hukukları himmedattan yukarıda duruyandır. Türkmenistan'da sonyalık nemeler var. Hani sözler var. Konstitusiyada, kanunda. Ondan şu kanunlara göre men öz fikrimi aytmana doğru hakkım var. Hakkın var. Onda sen barka şu ifri Türkmenistan'da açsana. Sen şimdi zor edip sana şöyle doğru mu? Ben Türkmenistan'da var. banditler var da karakçılar var. Açmana ufak bir noktalarından mecbur ondan yurttaşında açmalı oluyor. Kolünü saydım bana o. Sizler iyi Banuto o. Sen var, Alişer var, yine bir sen var o. Sizler kellenize işte tamam Alişer'e korkak o. O prosto be telefonun arkasında ketteledi. Yok. Şimdi yo esas mesela derde var ya bizim korkak mı ya değil mi? Onda değil de mesela Türkmen halkının yağdayını düzeltmek. Türkmen halkı yurttaşında kulçuluk etmeli değil. Türkmenistan'da yaşamalı. Yaşamalı, şu yerde işlemeli, şu yerde ullokan toylar etmeli, bayramlar etmeli, yat etmeli. Hemme zati önkü Türkmençilik. Türkmen kadim döwürden bäri gelýän däpdet turulmagy ýitirmeli däl da biz. Türkmen sen bardın mı sen o kadın zamandaki zatlardım sen bilesen mi toşne? Yo sen kitap okak gördüňmi ömrüňde? O kadın ben son. Okak gören bolsaň şo ýerde bolmak kökmanda şo kitaplar aýdyp berýär sana. Hazıran var o şu zatlar sen düşünüyorsan sen prosto. Häzir ýok da şo zatlar, häzir var o da bir ölke şon jaýlara erkek ýok. Aýallar gidip jaýlaýar. Gördün mü sen öz gözüňle o? O wadaşlanma aýdyp berip Sen o odaslan var ya sen o odaslan gapine inanmajak ol o özüň.
Sen prosto özün gözüňden gör Sende gapo aýdyp beyin diýen ýaplar. zat barmy? Sende beyin barmy? Beyin bilýän beyniň barmy ýokmy şol bilýän? Etimi be. Sen siktir ben bilesen o söýülmeme sen ifirde söýlem. Ýoga dogrymy? Yo sen aýdan ogul, maňa aýdýan bolmagy mümkin. Sen oýun verme. Sen açam kara. Sen Ha. öz gözüňden görseň, soň aýdyp gepleриň o berde. Yo, men öz gözüm bilen görýän ene goýuny, towy, neme, öňler erkekler toýýardy indi şu wagt gelingylar toýup ber. Öň gada erkekler gidýärdi indi, aýallar gidip ber. O da Nereye var. İşe yarayan adamlaryň hemmeti ýurtdaşyna gitdi. Yani yok, buğday ek, yani yok, azalıp var ya yuvaş-yuvaşdan. Kara Türkmenistan var, polny önümçülük gitip var ya. Önümçülük gitse de dollaryň bakatı galya meselem 1 kilo etin 300 000 manat dolupdyr Türkmenistanda şu wagt. Kara zatlaryň bakatı galyp var ya. Türkmenistan polny çöküllüğe öýdüp var ya. Ey kara sen Türkmenistan'ın halkynyň sen nime sen glavasynmy sen kim sen o unak ederde yo. Yok, Sen sen özün sen sen fikir edip gördün mü? Mesela sen diýäňine häzir gödöňne getir gökde purşu başlady. Gökde purşu başlady olayın senem hemme rattan çekilip yok o men istada goşulam o. Ay ne bolsa şo bolsun orslar ýerde orslara çokunor. Kurwan ul elde kurwan ula çokulor. Ya başga bir ýerde başga birine çokunor. Diýip sen istada goşulman oturan adam da sen o ondan gökde purşunda var erkekler derejesinde ayarlarım çıkıp bara şo gelen düşmanla söwüşdir. Meselem düşman gelse sen näme etjek? Yo düşman gelse bara vatan üçin men canım beremesen bileme. Vatan üçin canım beremen. Toga men o düşman o da dedim men ona kadar düşündüňmi? Vatan üçin canım bereme. Gerek edil şo uruşýalyk ekonomik krizis diýilýär. Adam gaty hemme işiniň ünüs vermeli problem var. Şol açlyk diýen zat bar. Dur. Türklerde hem zam geldi, doğru mu? Hem zat kala dolar kaladı. Onu nime üçin aýtmysan sen? Onu nime ýere? Sen her ýylda 2 gedek bar. Iň adaýlyk galya. Meselem men Türkiýe gelemde dolar 4 lirady. Häzir 30 lira. Men gelemde aýlyk 1900 1600 di. O 1600 teledi iň adaýlyk. Häzir näçe 18.000 TL oldu. Abdullah sen özün hazır nerede? Türkiye'nin içinde doğru mu? Ne? Nerede sen özün hazır? Ben Türkiye'de. Nerede Türkiye'nin? Karadeniz. Karadeniz? O. Sen Aksaray demez mi? Yo Aksaray'da da. Kanın bir gezek efirlada ayıp bilen ama Aksaray'da dep. Aksaray'a baktayttım o. Abdullah sen bu boluşunda gitsen sen o birazdan üstüne barsasan. Düşünüpsan? Burası açacağım sen ona kazatları edeninden tolku yok. Düşünüpsan? Ne için yok? Nime burası içedi bildin mi sen? Bu zatlara koşulmalı değil mi sen? Bolya bir zat ütkemedi adamla. Bu zatlara ne mesela sen bilýäňiň toy edilende edilmeýänke öňünden wara ýaşullara masaka salınýar. Nädip şunu toy etsem ýa bolmaga bayramçylygy nädip etsek diýip bara adamlara çaklyk goýberler bilen. Mene şonýalyk adamlara näre şey masaka salýanda näme edelen bu ýagdaý ma bir ütkä duraw bu ýaşaýyş bolanyň bu bara taptym horçuluk yurttaşynda gulçuluk edýär köp adamlar köp aýalgylar mı yurttaşynda köp elýär garaz Sen bilin. logika kabat gelmeýän zatlar bolup durda. Sakasat gele doğru mu? Senin Türkmenistan'ın adamları şurada işle bir attı doğru mu? Doğru işle bir yani. Nime gerek onu? Sen o Türkmenistan'ı yamanlamak, zat etmek. Yo, sen işleptin. Mesela mene bilin hemmemi de Gurwan ul berdim Muhammed faytdy men de aýlyk berjek gel bar gidin Türkde. Nire gitseňiz gidin şo näme bolsaňyz boluň. Pul tapyn. Karaşaydan geleceğiz Abdullah gerek. Gelemem lazım. Olýar. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam, hoş geldin. Oğlum Abdullah can, tamam mı? O Hudaýa şükür elbetde. Tanıdın mı? Ey,
Ter. Geçen gün guruluştuk abi etti o. Şuna yardıma düşen yok mu? Vallahi. Seriozda yardıma düşen yok mu? Ey şu vat yazma şunu. Bak. Haydi. Ile Ha bulmuş. ana sonra emmerde Kur'an ol berdim kon medif. Size aylık yok. Ne bolsanız bolun. Nerede gününüz görseniz görün. Yok günü görüp bol yara da sorun. Yok günü görüp bol ya da yana mesela bir işleyen olsan günü görüp bol ya. İşlemeyen olsan ne etmeli? Mesela Google olsan. Google olsan ne etmeli mesela? Görür olur yani. Eğer ormanı Ya olmasa pensiya qarr bolsan işe yaramayan olsan ya olmasa hasta olsan Yönetmelik ben sabırınızdan aydı. Garra adam olsa çağları bağ doğru mu? Çağları seyredecek. Garra adam olsa çağları seyredecek. Görür olsa eğer seyredilecek. Rosta görür bolyan nedir ha? Adamlar şu vat öd başın çaranı var. Öd başın çaranı. Ol Allah'ın Abdullah bir mesele böyle. Ters burmun dinleyecek mi? Abdullah, yan aytın Türkmenistan'a dedin tağuttu sormanı erkek yok dedin, doğru mu? Gidip gördün mü? Haçan değildi Gidip Canı boş ver, gidip gözün bilen gördün mü? Yok, gidip gözün bile görmek. Onda ölülüğün izinden on yal ayarlar götürüyor deyip gep etme dar bir adına seret Abdullah diyar o adına dönüyor. Yok, seret Bak bu sözün yalnız. Gözün bile görmek mümkün değil. Nem için mümkün değil? Sen Türkmenistan'a gidip bilen sen o. Nem için mümkün değil? Dost bu Türkmenistan'a gitse bu paketliyorlar. Türkmenistan'da bandit ne otuyor ne? Oğlum yanına ne için varacak? Nedir? Eli bıçaklı adam yanına, elin ya pistoletli adam yanına, elin boş var mı? Ne doğru da? Yok sen palibon var mı lan? Ölüyle pistoletli, bıçaklı götüren okul hiç kimim. Düşündün mü? Yanlış düşünme. Hele ile mara erkekler vardır. Sen hele hiç yok olursan diyen bu sözü. Bak yanlış diyen Abdullah. Seret birin gurlan atın değil, kingdom kayış. Bak Abdullah, bol bir mut sen men sözüm bölme. Bir mut aytıp bolen ondan sonra men sen dinleyecek. Bolya mı? Haydi. Bak Abdullah deyip at ötür ya. Türkmenistan'a karşı git ya. Onu men prinsipim yok. Gidebilirsin. Yönü. Sen şu an sen dedin ya tavutları ayal. Yok Seret sen şu ikinci soru geçmeyen birinci soru düşündürsene bana. Türkmenistan'a karşı gitmek neyme demek ol? Aytma Türkmenistan'a karşı gitmek neyme demek? Ben Türkmenistan'a karşı gidem yok sen gidebilirsin. Onu sözüm yok diye. Yok sonra bana düşündür neyme demek şol? Karşı gitmek Türkmenistan'a karşı gitmek. Ben o da düşünürüm ya sen yankı tavut diyenin var ha. Yok Ben sen fakat ayda kimse bir olmuyor. düşündür. Ben sana ayda oturuyorum. Sen Türkmenistan'a neye karşı gittiğini sen bana bir töhmet atıyorsun. Ondan sonra manasını düşündürsene bana. Ben sana töhmet atmadım sen yanı ne dedin? Bak söz diyen sözün ben sana ayda oturuyorum. Tavudu dedin, ayarlar ötürüyor dedin. Benim ayttım gözün bilen gidip gördün mü dedim. Senem can ediyorlar dedim. Hemen görmek mümkün mü Türkmenistan'da? Sotayda erkek eşek kuzlaptır deyip can etseler. Son şu esire gelip aytacak mı utanman o. Sen ne ulan o? Türkmenistan'ın hem meri den değil. Bilen köp yerde Lan olsun Aşkabad'dan bir zat sıtça, Maram bir zat sıtça, Çerceven bir zat sıtça. Hiçbirisi ütkan o. Gater ve dütkeye. Ödem mesela Aşkabad'ın törekleri bir beylek yerleri öyle bayrak yaşaya. Bayrak yaşayandı üçün yurttasına da kendi çıkan o. Mesela Mari, Lebap, Daşoğlu olur garip yaşaya. Ondan in garip yaşayanım hasam Daşoğlu kendi garip yaşayadı. Ondan şuna göre de şu yerlerde işe yarayan adamlar yurttasına gitti. Hemmet pastı. Ondan ilata mesela ayal gıylara qarlılara hizmet eder adam yok şu yerlerde. Şonyal burada çıkar. Kelleğinde aylamalıda fikir var. Hükman gözümle görmek hükman değil. Mesela bir canım teç. Yine matım olayım koşkular var. Sen şunu suud edip bilmeyen hazır son hakikatten matım olayım koşkusu mu ya değil mi? Ya olmadı beylik problemler Türkmenistan'da yine oğurluğu ediliyor. Cenayet ediliyor. Şolun hemmeti
Kelläňde düşünülmeli da. Sebäbi bolan ki hemmesini ýanyna barıp görüp bolmaýar da. Meselem Abdullah Aýtdan bolýarmy? Ogurluk edýär, halky talaýar. Ondan sen şonu gödüň bile görüp bilmeýän, ýa-da prezidentin köşkünde oturmada. Abdullah. Bugün karoça anardın Türkmenistan'dan bir gaýdýady bilýärmi? İýony geçirmediler. Hem üçin diýip aýdynmy? Hemme zat galdy şol olanyň bärde. İşte şunäs bu politika guruluşýanyla bir ýerde şol olan gözükdi. Çıkaran oklaryň şol olany. Hemme pulu ýany paşda 10.000 dolar itdi. Şoňa ziýany bada bilýärmi şol olan näde beklemelini? Gerek kaç. Ana näde beklemeli diýär. Indi şol oğlan ağzından ölmeli şo ýerde. Başga alaty ýok. Başga da kän hökman telefonu ýok adam. Hiç tadı bilmeýän adamam ýokdan çıkaran oklar. Şondan bir habaryň bolsa men sana ýaplady, aýtaýyn. Ine meselem sen çölde getip gören çopan bolsaň, bar goýunyň ölýär. Senem gün aeroportda gaýan men Türkiýe gitjek şo ýerde başym sarajak diýip. Seni ýurtdaşyna çykarmaýarlar. Sen dilli bilen ok, ondan näme? Umuman köpçülükde işläp gören ok, şonýalyk sen ýüzüňe seredenden aeroportun işgärler bilýär şonu. Senin daşary ýurtda gaterwet kösenjeňi bilýärler de seninkini wizany atmany edýärler. Sen giden ok. Ya olmasa studentler hem şey diýerler. Meselem bu studentleriň arasynda bir akıllysy bar bolsa, Yok, onýalyk däl, onýalyk däl dostlar. Men gördüm aeroportda baramda maňa şey diýdiler. Egerde senin ýurtdaşynda kösenjeňi bilseler, ya olmasa ýene aýal gyzlar ýurtdaşynda käbirler küntüçülük etmäne gidýärler. Şolaram ýüzünden tanasa sol aeroportda duran adam tanasa. Yurtdan çıkaran oklar şonu. Sen näme bolsaňam çünkü sen o ýerek barsaň Türkmenistan maskara edýän diýip düşünýär da. Şoň üçin hem çıkarmaýarlar seni majörleýän. Gara näme bolsaň şo Türkmenistanda bolan gara eden etdiler golu. Hiç kim meselem aeroportun bir sanjak işgäri bir tane ýolagçyny ýoldan galdyrsa, samolyotdan galdyrsa şondan sen näme üçin şonu ýoldan galdyrdyň diýip sorajak adam ýok. Şoň üçin edem edip bermeli mesele ýok ol. Meselem aýlyklar 10 saat berýär. Mesele däl berber näme gaýyn. Sen daş ýetin bu türkmenler diýip bilýän da sen ol ýurdun içinde bolsaň, hökümet işgär bolsaň. Gara şonýaly hedillik hökümet işleten gara eden edip berme. Näme etmedin? Hayır, maslahat näme etmedin? Maslahat birleşmeli, şu meseleler çözecek bolup can etmeli, bir yüzlenmeli. Sebäbi bizim Selam ya şöyle. Wa aleykümselam. Aýdy bertäç. Saat götürecek olan yok diyen kardeş var. Desteğini geçen ay gittim bana komşum belli olan üleyecek adam yok. Ben kucağa diyanın hiç sebebi. Yok lan. Yoktur. Adam yok. Pulun ver kadrıyam zay. Pulun ver kadrıyam. Doğrudur. Yo maňa da aýdýarlar menen bilmeýän aýdam oçýardy. Herün o da bir ölçü durşunu ovan ovasında boğazına sen uğurlu yürür hem meksisin tasap hata gelirler böyle çoyu uğratma. Sen adam mı? Bir tane ama 100-200 tane adam mı? Önce Cem Munglu'ya var adam geliydi. Adam yok. Bilen bayrak bir nemere adam ölte, näli, meşhur adam ölte, şoň gapysy oçur maşin bolýardy bilen asfalda çelli. Cenab-ı Molla'nı yesine seni okutmak üzere ve doğru mu? Ben önküden gelme. Yesine sen ayet tüvür okumak. Yediğinde Molla'nı okuyan bu Molla ben niye günümü 70-80 manattan oturuyor anne. Bir gede 100-110 manattan oturuyor anne. Molla da gününe pul kesiyor artık. Evet. Kelime ayet-i kursiyonu okanla okap oturanla her gelen ayet-i kursiyonu okap verenle şoň üçin gününe 100 manattan pul diýerler. Ben sana aýdaýyn. Mollalar bile pula ýatdy. Sen şonu aýda. Jynadan men plança milyona okuyan ne? Jynadan namazy. Jynadan namazy demek iki kelime sowap demek Allah'dan gelmez gazy. Allah'ın nemesinden gelen dine pul kesýär gün. Ben şonu aýdaýyn. Mesela ağdaçar oldu. Ağdaçar geldi olawan küne bulawan mollalar bile gelýärdi. Sen niye ağdaçar bizim ovamda gep sen näme üçin okuyan diýip. O ağdaçar gidip durkan mollalar urşa, hikmetçilik mollalar urşak duwa okuyan kan içinde. Allah'tan şunu. Allah'tan seni bir oluyor.
Abdullah öyle. Ya çıkar mollası geliyor. Çıkar mollası geliyor de Leli'ninkine Aycan olun. Ay men de şuna algasıracan ya da ora adam da mesela. Ay algasıracan ya bol ya bar ya sen hormatun olur ne ya bar. İko mollası geliyor sen ya birine mollası sayın o sen ya çünkü bir de deyip öyle ki de gönmür birbirine kirlerine şakayla yedir vuruyor. Maskarası olsun. Yo, onu öňküden beter bolupdyr. Men gaýdamda soýardan soňa men desek ýagdaýlar bolýar-da diýe. Iki mollar uruşa neme sen kan aldың da men kan aldym da soňaly. Mollalar öz arasynda uruşýar-da. So men soýarda wagtym. Bir asırdan fark etmek, bir baka dilene kalın var ulan gözünden çıkaranlar artık ne kanı ima üçüne min artık 1 milyondan aşağı ne kanı yanık var o. Yo. Ve Ana, şu derecede. nikah diýende hatta bir köýnejik zat berip göwnünden çıkaranyň berilip gıýylýar ýa bu. Şimdi 1 milyon ondaşından gözünden çıkaranım. 1 milyon ondaşyny görler. Abdullah ödün neçinci yıl? Men 94. Belki çekenin onu benden de. Sorunu da neye meğre şu da bir direk ya. Yeğenden birinin oğlu raddonda ben bu uçturup gözünden çıkaranın payrayana. Şimdi kalkülatör alıp çıkararını gön. Samastiyatını. Planca, arlık güvene, planca, arlık dolanı, planca, heleyin palata gidene, planca. Gülüp, bu ne mi dedim bunu? Asap kalkülatör dedi, bu ne mi çekti? Her kime ne mi örmeliğini asap bak verecekti. Telefon ile mi para sonra asap bak veray. Koça okmağa diyeyim, kalkülatörünü geliyor da. Benim ne bulun ne var dedim ki parti varın çoğdan ak gelmek en çok da asapsan o olaymadı değil mi? Ay Allah. Ne sorar? Türkmenistan. Ve Ay, Allah kuvvet versin. doğru. Men soýarda wagtym indi mollalar la edýät da, sonyaly o gurbanlyga gitdik. Toýlara ha öňki ala owan çağırayan zat ýok. Diňe şol töweregindäki hatarny çağırýar-da, meselen bir şunya bir 20 öýli, 30 öýli goňşular bar bolsa, şonu çağırýar toýa. Me oğlu öýlendirýär, şonu çağırýar. Ondan ulu toýa şonýaly. Ol kiçirek bayramlara hadyňe goňşusyny çağırýar. Şoň bilen bitdi. Ol gurbanlygam şonýaly. Gurbanlygam bir 5-10 öý bolup öýleri bölünýär. Şoň bilen geçirýärler. Garap adamdan bizar bolup barýar da. Garasyňlar bol. Ay nesip oldu inşallah emmedat go olur. Yok olmaýar. Şol atlaň hemmeti şey toýçulukdan. On ya Öňki alap bolsaň da häzir öňki ale aýlykken da adam ardan bolsa, onda sen hiç da jilet etmeýän. Ol pulun üstünde ölüşmeýän, barışmaýan. Ya bolmasa garad oglanlar keypine teredi gezýärler, gıýlar şonýaly. Häzir Türkmenistanda öýlenip bilmän bar, ýurtdaşyna çykyp pul gazanyp 5-10 ýyllap işläp indi şonýaly bolup barýar. Öýlenip bilen o galyň tapşyrmana pul ýok, galyň bermän. Besplatna almalı, besplatna. Kalın malın yok o. Hemen kalın. Davay gruzi toysu normal bollu. Yo indi ola her ýerde kabul edilen okul bolan. Mecbur kabul edecek. Bolmasa ne? Saklap durur da. Saklan. Va doğru bolşondan beren oklar galyň bolmasa. Anonda saman otur Abdullah. Bolya. Aha. Tawol taňyr kasyn ýaşuly aýdyp beren gurrunlaryna şadatlar bar aýdyp beren bolmasa näle biz türkmençilik gitip barýar da biziň däp her kim Türkmen bolýan olsa Türkmeniň hemmelady görüp oturýar. Hatta o aýdyp gelen Türkmenistan aýdyp gelen hemmeden bilýär. Son aýdýan da indi bir de jam edip soraýar da olay şonýalatla gurrun berýärler. Mumana şodatlara aýtmasam düzelmeýär. Biziň nirä gidip barýarmy belli däl. Emme adam käsip. İyiler Mars uçup var ya. Biz hala Yerde
Potrot durmayas biz. İlle Mars'a gitsin. İşte ne orsan ulyasında var ya orada 3 tane adam galyansı var. Serva orada bez platın galyanlar. O belli da. Anladım. 2-3 tane alıp vermeli. Her sene de ben şu mat pul vermeli. 3 tane adama para yarım milyon. Yem etti 2 milyon madem yem daha galyana ver. Orada platın köre de Müslümanın yana geçecek. Hatta la daha galyana. O da buna. Evet. 4 dilim şu an. Hükümet tarafından onu pil kuruk kat vermesi lazım ama. Var Kerki. öyle de. Emmedat var. O hoş var ya ona. Yani şunun O hoş var ya. Ona ne son içinde de uğrayan bana o için. Öyle iş çünkü pilini kerksin hak edeceğim. Evet. Bizimkiler indi men gaýtman kamşy o bolup nem etmeli boldy. Ana zat goşulmaly, pul toplap toy eder ýalyk, ýaf eder ýalyk palat almaly boldy da. Şu palatany alýan bolyn bir 3 aya, 6 aya galan kıymmetini ogurlaýarlar, zat edýärler. Her toyda bir ipeklardan alýarlar da. Önder pul goşpalýarlar, önder hem ogurlaýarlar. Şöyle yani. Ama şu palatan alınanda toy palata divanını orada bir toy etti palata da yok. Palata meçitte dur palatan var ya orada. Yok yine palata bir toy bolun ok diye. O uğurluyor yani. Ediyor da var ya. Olur bulamayacak palata olsa şu vardı söküp verecek. İçinde adam oturunan moda kilyon kan aşağı adam söküp verer ne o palata için saklaman ya. Yok bolun ok ne palata için diye. Ya şu anki mollalar gündüz molla, akşam yolla. Ola 100% gündüz molla, akşam yolla. Näme Qurbanlykda näme doğa okap berýär bolyn meselem 10 manat 20 manat berýärler de ýalňysmadan ýadymdan çykdy. Gara şo berýänni az görýär, köprek berdiýär, köprek alybam. Şonu komersiýa gawat gelende piwal bitçä da. Şollar bollalar ýok. Geçen gün bir şey töwer galdyr ya. Bir de diyor kilim astavet diye. Gözümün önünde. Yok dedim bu ne ya? Maşinin götünü parlaya. Astap koydum. Vara ya çilim galı uğranan moda otoy. Astavet. Dırnan yani ya değilin yani otura modalı taptı. Bir kaya sakalın yani ya bari geçireydi ya. Eme. Astap koydum. Uca alışkanlığı işte normal otaydı. Eme alkas bilen alkas ogry şonňa adamlaryň toňy mollaçylykly otar ya. Aslında ne de tövbe de. Şu an kim olalım bağıram. Ön köşede sakının düğünde çüşen koltuk kapatan adamdan bağırı. Öyle olur gelende paketli geliyor ulu paket. Naharın hemmesini yüklep. Kaptan da bu at kovan helelerden ise paketli bankalı yedi nahar dipe veriyor ama erkeklere de ropayla deyince ama heliyle yo da sakit oturuyor kahlan o şey naharı yeten o tip koyuyor. Gazan götürüp görürsün. Yani bolon orayda şu da heliyle kahlan masına geçersinler la bu ne o. Ayarlar neme ayarlar tekme hem kedem şonýaldy da. O pakirler şollar çağalar neklejek bolup şo toydan hem palaw warny köpler gaýdatlar da. Yo bizim uğradı yadılar bizim gidip alyadık palawlar yine buraya da alyan şu. Kıyın günler çağıranak var ha. Naglı var ya sagadan ulan. Şoň üçin çağıranaklar toya. Karat şodatlar umumy krizis şey çöküllük var ana do neme uğurlup bar ya da aylyk az pul az bolan üçin şodatlaryň netijesi. Nämetçi. Ay biz odatlara gidelim. O işlep bir zaten sör tolkun et Abdullah odatta. İşlep gary iş edip baraşy gary iş edip şodatlar çöp bolmaýar. Näçe bütün ömrüňe gary iş etseň hem yok da gary iş edemiz Huda aşkına normal kazanýarsın yani. Problemi yok da. Normal adam pul bilen düzedip bolmaýar diýjek bolýanym şol. Näçe pul adam tamam olatlar düzedip bolan ony köpçülik bolup düzetmeli. Köpçülik bolup çok problem. Bizde de azdı. Ne agdyrla gowmaýagdaýlar. Amerikan Agdyrla ne agdyň toy tabak ýany edip ýurtdaşyna çykyp gurulap oturýarsyň o. Erkek barsaň ýurt içinde gurulada o. Agdyň ýüzlük gaban ýany edip üýrüp oturýarsyň ýurtdaşyna çykyp
O yerde banditler Diňe var. diňe dasynda ýürýäňde erkek goluňa brada, o erkek goluňa. Boğaz heleýin garny ýany edip garnyň wara bilet. Häzir aljak seni. Soňra teňle aýratyn gurlaşjak. Gara son ýalda. Näme? Ýöne şu zatlar düzetmesen, şu zatlar däbe urluk gitýär. Meselem çağa doglandan bir okuw gutarýaram diňe ýurtdaşyna gitmek bilen. Häzirki wagtda şonu arzuw edip ýaşaýar ýaşlarymyz. Awa men tek Türkmenistan düzü wagty okuw gutarsam ýurtdaşyna gitsem, şo ýerde işlesem diýip arzuw edýärdim da. Pul gazantam şo ýerde diýip. Sebebi şo o ýerde ömrüm zat bilen geçdi da, potratda mal bakmak bilen. Öne hiç bir okuw ýerjek boldum. Okuw ýerjek boldum. Şert ýok. Pul vermedi. Doğru. Abdullah sen bir gurlaş o çimadan bilen tamam. Bolýa. Böyle. Gelindi, hormat. Hormat. Ine sen Amerika'da görüşme, öyle sen paýda. Amerika'da men awdyrda. Bolup otursun bolan, o aýteňe tohum tiýdim ýurtdasyna çykyp bilen. Bäde garnyň 6 aýlyk heleýin garny ýany. Dalba ýok. Ödem Türkmen baýdagyň öňünde Amerikan baýda goýup ýaşadyn Türkmenistanım, ýaşadyn ata watanım. Kiçi görýän, näme Türkmen baýda kiçi görýän, näme? Türkmen baýdagyna dönün, Türkmen baýdak adamyň ýanja gadyna duranlar, Türkmen baýdagym. Adamyň başynda we soňunda duranlar, Türkmenime dönün. Beýdi bu ýurtdasyna çykyp agdyňy toý tabak ýany edip bara gurulýar oturma, ýurt içinde gurulýar erkekmi? Gurulýarda näme diýilýär? Halkymy söýýänmen, watanmy söýýän. Arkadaşmy söýýän. Arkadaşy prezidentimi söýýän. Halkyň arada pikir edin bilenler. Men halkym arada pikir etýän, halkym gülýän halkymyz ba. Bizin kýany ýok nerede ba? Nerede gördüm Amerika'da barmy ene meselem iňada dollar 3 manat bankda dinle agamjan. Teret. Häzir ustaýlarda bara, neşäni? Bilen bir köçäni arasa bilen oklar. Bir köçäni Türkmenistan näetdi bir güniň içinde tekizlenir. Neşäni ýatyranir. On ýany gurulamak o ýurtasyna çykyp. Ýürek what edip oturma. Amerika'da 350 milyon adam olundu. Yo 350 milyon bilen 6 milyonyň tapagyny bilýän, sen ýa şo derece goýma. 6 milyon 3 etsek adam ara näýil bolsa deder. Etsek adam etmek netinde bolsa. Diňe ýurtasyna çykyp ýürüp adamlar Amerika'da köz azatlygy diýip zat bar, sen şo ýerde bolýa. Şo zatlar bilmeýän. Bolýa Awdullaga. Dinle sual etsene ýürüýüp oturýarsyňyz da, efir açyp ýene edip ýürüýüp oturýarsyň. Näme bir zat kazandyňyzmy? Ha? Bir zat ýumurdyňyzmy? Näme kazandyňyz? Ýa-da göz tokum tiýiňiz da ýany etdirýän. Ha? Terede yalan sözle diýsen teret maňa gelip ýürme diýär. Amerika'da ýürýän adamlar milyonlarça jurnalist var, milyonlarça meňal gurlayan var, milyonlarça gaty erwetken o ýerde. Amerika'da her türlü adam var adam. Yo bolýa Awdullah. Seçip işle pul gazan. Bolýa işle pul gazansaňyz bolan, ok beýdip ýürüp oturma. Adamlaryň deherler. Yo, sen adamlaryň deherler diýen. Sen Amerika'da nähili ýaşanlar. Nima da görüň orada o. Ine biz şunça aýlyk alýat, şunça pul gazanýat, şunça iş edýät, şunça maşina alýat, jaý alýat diýdi. Aýtda sen adamlara. Ne çoğdatlar aydan ok sen öz milletiň söýüň okmy sen? Ne olar geday bolsun diýem. Şol ada aýlyga bir $100 aýlyga işläp getsin diýem. Sen $100 ana şo dinle. $100 işläp görler ajölün mam Türkmenistan. Ajölün wara. Ajölmejek bolup 6 aý öňünden Türkiýe gitdi. Ajöller wara Türkiýe 6 aý öňünden. Sen öz milletiň söýüň ok. Sen ödüm wara $100. Inne adamlar keypine gaýtja ýurtasyna. Keypine gaýtja. Ey Allah. Ha näme gadarlyň? Gülüm näme gadarlyň şuwa?
Hormat, adamlar keypine gidýär diýen sözüň üçin egerde Türk'e gelseň, Türkmen oglanlar sen üstüňe tiýer. Men sana şonu aýdaýyn. Sen Türkmen Arada gaýtdym men Türkden. 2 ay bolup gaýtdym Türkden. sen tanap ine Türkmenler diýip Türk'e oýnamana gelýärler, keyp etmäne gelýärler diýip şonu men şonu aýdýan diýip bir video. Ondan gelen soň sen üstüňe tiýerler. Yo, siz bara beýdip adamlaryň zäherläp, bilýärmi? Adam Onun ýanymy barda ýana agdy bolsa bara ne etýäňiz? Ondan soň ýyle ýurda barar. Gümüň şektene ýok bolsana tupoy var. Amerikada ýaşawan öz milletine ne saranok da öz halkynyň problemasyny çözjek bolanok. Ödünün var ýene şu Amerikada ýaşayan olan var. Günde $100 iýitçe, günde $100 iýitçe. Biz 30 güllep $100 aýlyk alýan bolsak, bu jagaş günde $100 iýitçe. Iň soňky iPhone göterýär. Iň soňky maşinler minýär. Iň soňky jaýda ýaşaýar. 2-3 tane jaý bar. Pasti şonýaly ýaşaýan adamlar o ýerde ýaşayan adam, bir başyny çarayan adam, kellesi işleýän adam o ýerde gowy ýaşaýar. Garam, ene Hudaýa şükür diýär. Hudaýa şükür ýaşaýan men diýär. Sizem ölüň diýär, garaňyz çykdyn diýär. Ýöne de gürlemäň ölüň diýär. Amerikada gürleýäniň, Amerikada bir tane polisiýa bara, bir neger adamy öldürdi. Boynundan basyp öldürdi. Polisiýa negri öldürdi. Polisiýa indi hukuk goraýjy, dogry diými? Şol polisiýa bir neger adamy öldürdi. Millet paradlyk edip. Millet paradlyk, jyns paradlyk, gara sen Afro-Amerikanys, sen ikinji sorta adam diýip bir adamy öldürdi. Tutuş Amerikan halky ayağa aldy. Şol neger üçin, şol gara ýagly adam üçin tutuş Amerikan halky ayağa alyp bara şeýle bir gok tudurdular. Ene şo zatlara aýtdyýseň ýan karanda da aýtmaz. Şo zatlar halka gurrun berdiýseň ýan karanda da aýtmaz. Kara şunýalyk bizim milletimiziň ösmek üçin, bilen milletimiziň daat etmek üçin hiç ilek çäre görenok da. Bir ýagşylyk edesi gelenok da adamlara. Amerikada durmuş nähile şo arada aýdar. Salam aleykum. Alo. Waleykümselam, hoş geldin. Sağlıkmı? Sağlık örmäli. Salam aleyküm. Şükür Allah. Allah'a şükür. Waleykümselam, hoş geldin. Yaşayız. Abdullah. Abdullah. Hawaya. Erkana. Nereye adılın o? Güllýaly. Sen näre? Nerede sen bu vat? Men Türkiýede. Ne? Benim Nerede? Türkiye'de de. Bara ben. Näme maslahat, näme birikmezçilik, näme bir yeter etmezçilik, näme oluyor bir yerde? Ben nerede özüm arada aýdyp berin, taň men aýdaýyn. Men özüm Türkmenistan'ın. Türkmenistan'dan şu wagt nerede näme iş edýän? İşeyen. Taşar yurttu. Türk'te. İstesem Türk'te, istesem Orta, istesem Amerika'da işleyebilirim. Halan yerinde. Dogry, Türkmenistan arada näme pikir edýän, ýurt aslynda işlemek taňa ýaraýarmy? Şimdi günün için her iş etmen oluyor da. Ha, günüň üçin. O güne kim salyp Näme? seni? O güne näde geldin? Näme kim bir mezur etdimi? Beni bir mecbur eden Günüň üçin işlemeliň, näme? Günüň üçin Türkmenistanda görkem men bolan. şu şağlarım için zat için işlemeli de. Türkmenistan işle. Türkmenistan'la işletemem. Öyle yani. Ne öyle? Türkmenistan'la işletemem. Kârım var, o da şükür işleyebilen her yerde. Ne? Çağalan nerede? Çağalım Türkmenistan'la. Näçe çağan var? Üç ağam var. Çağan. Bir ayalım var. Öyleme. Hem adım yere atam var, enem var, ağalım var, inilem var, doğulum var. Her yardım, Ha. hem yer.
Berekallah. Berekallah. Ağam sen olur Allah'a şükür. ne için olun yanına gidemek? Söyün bolsam bolan ýanyna gidemok. Şeýle dämi? Ne için ya söyün yok mu ne? Ne için şolun yanında yaşamak? Şolun yanında işlemek. Sen bir atalık etmeli, 3 çağan var diýen, ýene matan var diýen, 30-40 ýaşlaryňdasın da. Doğru mu? Tamam. Ne için Türkmenistan'da yaşap, işlep bir çağalana, ata bolanyok, aýalyňa, eğer bolanyok aýalyňa. Ne için o ýene matan sen görüp gelýändir. Olan duýursy Men duýur barka den ýa. tutdum. Barka Kendine tutdum. pul üçün yaşayan. Men pul üçin ýaşamak, men barka tutdum şo ýere. Hem işede Yo, liboy birime istesem barka bilen, istesem bäri bilen, istesem aňarda ýaşap bilen. ne sebaptan barka aýtýan? He? Ne sebaptan barka aýtýan? Gyzyklymy saňa şo? Ow, kızykly. Yok, Men aýda, halan aýda, wagtym aýda, barka aýda. bilen. Halan wagtym barka bilen. Haçan ne sebaptan ne turkda? Men 6 ýyldyr turkdy. Ow, Halan wagtym barka bilen. Näçe gelek öýüňe? Näçe gelek gitdiň öýüňe? 7 gede goýup gittim. 7 gedek. Ha, ýylda bir gedek bar ýani gediň. Yıl olsun tapabı yok, problemi yok. Dokumentim sağ. Dokumentim sağ. He? Pandemiýa. Ol virus döwründe ha 3 ýyllap giden däldiň öýüňe. Dogrudan. O da vurun her kime her hile oldu. O da vurun hemme de deňlik boldy. O da vur gitmedim. Da, doğru. Ne indi bir kalan ömrüňe Türk'te geçirecek, ne ýaşajak hem ol Türkmenistan'da. İşleme. Ýaşajak. Ýaşajak, indi men Türkmenistanda ýaşaýan adam ne diýip bolar. Haçan ýaşaýan? Ýene 2 aýdan Türkmenistana gidýän, Türkmenistanda bolan diýip bolsa. Can verdim Türkmenistana berin. Doğru. Buradan bärt öltöň nämetçi? Bärt öltöň o ýerdekilen getirer ýagdaý barmy? Buradan bärt ölaýtyn. Her hili ýagdaý bar, her hili. Pandemiýede uruna ýagdaý ýok bolmagy mümkin, sebäbi ýollar ýapyp hiç kim geçirmedi. Hiç kim geçirmedi, hiç kim odat etmedi. Näçe aýlyk alýan? Onu alaç yok. He? Aýlyk näçe alýan? Gyzyklymy saňa şol? Oo. Ne primerini aýtdy, näçe alýan? $400. 4 $1000 aýlyk alýan. $1000 aýlyk alýan. Şöyle. $1000 aýlyk Türk'de almaň tatda. Fabrikada işi. Fabrikada işi. Nämiş etýän? Abirinin götün süpürmejegin belli. Teknika bejerýän. Rad edýän. Doğru. Ama hatta Hünärim bar, hünärim edýän. Ölümle bar, hünärim edýän. Ha, Sered ağam fabrikada işleme üçin sen bir zat okan bolsaň nädip fabrikada $1000 aýlyk alyp işleýän? Nämiş etýän? Ha. O. Fabrikada golay $1000 O aýlyk. ne soragol? Fabrikada golay $1000. Haýsy fabrikada beren ok? Haýsy fabrikada beren ok şol aýlygy? Asgari ücret berýärler fabrikada. $500. $500. Asgari ücret berýändir. Ýöne men $1000 işeýän şu ýerde. O nämiş etýän? Nämiş etýän? Aýtmaýan. Nämiş etýän? Kime gülýän? Oňa sermet etsin. Hünäriň bolsa iş her ýerde bar. Ini. Owa, o da iş ýerinde. Hünäriň bolsa iş her ýerde bar. Her ýerde ýaşap bilýän halan ýerinde. Seret şol aýlygy Türkmenistanda bolsaň mesela $1000 aýlyk alýan, 100 milyon pul bolýar. Türkmenistanda sen bara bilmedim dollarda aýlyk alaýmasaňa şo pul sana bermeýärler.
Yine mesela Türkmenistan'da da işledim ben. Türkmenistan'da da vaktinde işledim. $1000 işledim Türkmenistan'da. $1000 da işledim Türkmenistan'da. Vaktındadır ol. Vaktinde oldu yani. Vaktındadır. Vaktinde oldu. Benim vaktımda son sıra aylık aldım yönü. Ova. Yok, Vaktinde yok. oldu. Özüňem güwädin joňa. Ha. O vaktında vardı. Indi näme? Problem näme? Bu ýerde. Ne problem indi biz yine de son $1000 soýarda alıp işlemeli. Indi hemişe Türk'te bolmazagma da göre hemişe Türk birin vatanmak däl doğru mi? Sen Nezip ayağı bolsa. çağırın gelýändir ayağı gelen okma tüýün okma ayağın çağırın. Şolon ýanda wagtyň Men geçirip istesem bärim getirip bilýän. Bärim getirip bilýän. Aýda gelip gitip durlar. Yok. Aýda gelip gitip durlar. Aýalymam, çağlarymam aýda gelip gitip durlar. Ýöne prosto senin diýjegiň dogry. Ýöne senin şu taýda isleýänsiň. Mümkün däl on. Aýda gelip gitmeýän mümkün däl. Birinjiden aýda veren O oklar näme mümkün däl? Vida veren oklar ikinciden Men bärde çalışma bilen işleýän. Yok, dur. Aýda gelip git diýýän da. Men çalışma bilen işleýän. $400 $400 ýa-da berýän, $800 o bir aýlyňy sen olara berip bir aýlyňdan däl ol, bir aýlyňa da geç gitýär ol. Bir gerek gidip geljek bolsaň $2000 pul gerek Türkmenistana. $2000-1500 pul. Dinle. Burada. Ha, Burada da mi? aýda. Ayda gelip gitme mümkünçülük var diýen men. Ha. 2 aýdan gelebilir, 3 aýdan gelebilir. Olur. Yani o ayda gelip gitme mümkün hem derkellerinde birazcık aýladan. Medim ol. Niren aýladan aýlagan? Niren aýladan aýlaga ýöne men isledigim wagtym gelip gitip bilýär. Men haçan çağılık goýberdem, 2 aýdan goýberem, 3 aýdan goýberem. Men Ağam şu wagty gelip gitip bilýärler. Peýan öýdende. Doğru. Durmuş meni piýan etmedin. Durmuş. Aldylar, durmuş meni piýan etmedin. Doğru. Indi Galan ratlar barada hiç şeýle nemem ýok. ba. Yine de gurundaşyk geçirecek boldum, geçiriver. Başka biriler bilenim. Ýöne proto men bilen gurundaşyk ederim maatym, başka birini almajak boldum. Senin oğlun hem gelip Türk'te şunya işletin diýäň sen. Ne? Bir zatlar düzeltme hakda hiç pikir eden ok mu? Oğlum Selam aleykümler abi. Oğlum kıydım işlev otuyor. Wa aleyküm. Yo, Selamünaleyküm. Türk'te işlew oturlar mı? Wa aleyküm selam, hoş geldin. Şu men şoň bir soru bereýin mara. Ber. Gaýrat et. Dinle birinjilik kula Türk'de bara $1000 ýabançylar hiç ne beren o. İkincilik kula da mara sen adamyn beýdip bağlap börsüňler içkili bolwan mara. Ay kime $1000 aylık gerek. Gel benim yanıma gelsene. Evet. İşlebilsen dayanıp Sana işlebilsen. nuatım yanımda durup bilecek mi? Sana nuatım yanımda durup bilecek 8:30'dan mi? 6'ya kadar iş buladı. Saat 12'de 1 saat abedin var. 4'te yarım saat çay olan var. Sana Gel ben sana nuatım. $1000 aylık Dinle, işini dinle. göstereme. Dinle. Sen bunaka huy Dinle pilot. bana, dinle. Sen bunaka huy pilot Abdullah gibi kafasızların yanına Siktirsene, zaybalet adamsızlar desene de onun uçak sken, olmayın, ağzını tamam mı? verin gepler. Benim aşağımdaki. Elinde hünerin olmasa var ya, gücük boluyorsun, gücük. Düşünün mi? Elinde hünerin yok mu? Gücük hem oluyor. Elinde hüneri yok. Kotak sümürüyüp yürüyen kotak. Hazır ben kotağımı çıkarıp koysam ağzını aladı huy pilot. Hünerin olsun o zaman, hünerin olsun. Amrat. Hünerin olsun o zaman. Abdullah. Abdullah sana da şu doğunuzken akıllı veren şu doğunuzken Türkmenistan'ın adamlar değil mi? He? Şolardan almadın mı akıllı? Bir yere gelip 5 gün doğunuzken bir yere gelip neyme doğunuzken şolar mı sana verdi akıllı? Şolar mı sen kellene koydu? Şolar mı sen televizyona koydu? Onunla var ya onunla. Akıllı bular verdi ağam. Heret Türkmenistan'a gelip sen Türk şöyle gelip adam olup başladın hani köp aylık alıp sen var ya fabrika sen 10 yıllar doğunuzken papka tüylerini Erkan sen 10 yıllar papka tüylerini Erkan'a sen eğer git Türkmenistan'a sen $500 almayan şu yerde 10 milyon Angrı istavır 20 milyon 25 milyon aylık alırsın sen yani adam o yerde nemi kadri yok
Ol öňkü döwrüň ýok indi sen indi 6 ýyldan bäri ýurtdaşynda bolanyň üçin pikir edýän o ýer gowdur diýip indi on ýazat ýok. Indi sen ýaly adamlarda o ýerde gadyr ýok. Hiç kimde gadyr ýok o ýerde. Hiç kime hormat ýok o ýerde. Sana aýlyga bermeýärler, seni itiň ýerine goýýarlar. Şu an aýtsa da var durup dinlep gülüp gülüvelim da yabancıların var ne ana ayda yabancıların hiçsine $1000 aylık veren o. Goloy beren oklar. Alýarlar. Beren oklar. Ha, men prosto işla otyň ha. Hawa. Eşek kim ol işla otyň ha. Magam $1000 veren o 25 milyar berýär. Etkir ücret bile o. La otyram o. Öyle mara dak bedim düzüg diýär. Bu adyndy kimliğen beren oklar çarşma dine çıkarıp beren oklar iş adam etip beren oklar ama. 50 gram içeride geliyor da be pistakan plan beyle. Yo 50 gram içiyor da Türkmenistan'da sinyal efire girtin on gün Katalaska mindiriyor dal gitýärler günü. Bäri Türkiýe bolan soň Türkiýeň berýän erkinliginden peýdalan otyrda. Ondan soňra ýene Türkmenistany otyrda. Bar Türkmenistan an çilim çekik gör şo ýerde edýän keypiň şo ýerde edik gör. Götüne agaç tokýarlar gönü bara. Yok, dinle. Produktgaňa şu Türkiýede bar produktgaňa getirilip bolan ogo. Ayda var 20 günde $100 gitýär men ödüme 20 günde. Böyle hakir ayda $300 gitýär maňa bara. Böyle hakirler bu. Niýeden soň var $1000 berýär Türkiýe. O çykda jeňem şoňra çykda jeňem mara käwirler $1000 alýan diýär da bolen ýene çykda jeňem. Yok dinle. Neferet misal için cay örvilyan olsa ya cay soğuk edivilyan olsa bağımın aylıkta sen kvartirasını alyan metrine göre pulalı vilyan. Fabrikada işlep men birinci sapar etsem $1000 alyan. Hiç fabrikada $1000 verir. Fabrika goloy kän aylyk beren o hemme de diňe ýetger ücret ýa sondan ýokarrak 10 ýyllap bir ýerde işleden şolamdan bir kän berme. Yok sen marş bir ýerde bar 20 ýyl işle 20 ýyl işle $1000 aylyk beren o soň patrony näme girdirji gelsin bana. Kuday fakatyn alýar. 50 gram içipdirde ağzından tüyeceğim geldi deyip ayda otur. Ağaçda adam deyse ayda otur. Ağam senem keyipte mi kan diyen? Salam aleyküm. Wa aleyküm assalam. Beren oklar diye ana. O mu Abdullah? Oy fenale men Türk'te $4000 alyan. Yo Türk'te $4000 Erdoğan'a alyan däldir onçany. Abdullah nemeden gitmeseler koyaldı, aylığı koyaldı, onu tutmasandan gitmeseler, gülale gülük tutmasamızdan. Ayt Suhan, ayt Türkmenistan näde be? Ne geçen gezek anarkı bir girdi de soğuk başladı, men çıkark gördüm. Näli oldu, özünkiler girdi, çıkark gördüm, soğudurup. Doğru girip söylemeyisin. Ya gepler men kaldın, ya gep tafil men kaldın. Näme boldy? Men düşünmedim Abdullah. Suhan ara direkt lat gurulmesen çıkar ýanda. Tebebi sen biziň ýagdaýymyzda düşünmesen meniň üçin hem teň ýagdaýyň gyzykly däl da. Yok, sizin ýagdaýyňyzda näme bileň Abdullah sen? Prosta bilmän ýalňyşlyk bilen girensiň. Indi bir çıkar şu ýoldan gerek gel ana. Ben aktivistim çıktı, ýakynda biri TikTok'ta çıktı, men bağışla soýlaýan zat. Näçe makul berip oturan bolsa da bara gerek gel o şu zat o feyjin goýu. Ýani işiniň manysyna düşünmeýän adam şol ýalak bolýar. Meselem şu gün derdin bar bolsa, problemaň bar bolsa, şo çödülse, ondan men aktivist der gara. Şol ýaly işiniň manysyna düşünmeýän adam iki gün aktivist bolýar, soň ýallak bolýar, soň ýene aktivist bolýar gara.
aktivist diýmem sen näme öz hakyny talep edýän da. Yo talep etip bolýar Abdullah. Yani onu talaby Türkmenistan'da da etip bolýar. Doğru değil mi dostum? Türkmenistan'da ne para etip görkezmäňe. Türkmenistan'da näşinal oturýar da efirde gurlak görkezmäňe. Ine men seret men ha barsam nesibesi gurlak görkezmäňe ma problem edel. Men bir gezde Koreýada da bar göremek Allah'a şükür. Men prokuraturada bar göremek Allah'a şükür. Men законопослушный гражданин. Как положено? Hani görkezden ağam sen ondan görkezde son gel efire. Ne ine Yok. Mende hiç bir problemi yok. Sudimist da men Allah'a şükür. Men milisiyede yaman göremek. Men prokuraturada nemet gör hiç ki Allah'a şükür. Ben doktora da barsam doktora normal çağıma merk gördüm. Yine men hayran galenda Abdullah. Bitmen abi. Boyum şu yolu. Canınıza dönün. İkimiz var ya, ikimiz haçan sen Türkmenistan'da olursun ha. Ana şu vat kuruluş bilir. Yoksa ondan ikimiz kuruluş bilmiyor. Vah. Eger şu ýerde bara Abdullah maňa Aksaraydan jay berýärler, Rolls-Royce maşyn berýärsin, men şoň grajanin boljakka, watandaşy boljakka, men öz ýurduma dönenim. Bol diýip saňa bärde pırda gad edýänem ýok. Ýok. Eger bol diýse de boljakka, men öz watanyma neme çekýärmi o? Onu oğurun nereden geldindi? Yok. Selamun aleyküm. Men Gowmya derler Abdullah. Bir daha hoş geldin. Gowmya da can tamam işler gowmy. Şükür go. Men şu Daşowza bardım da bilem şu şonu aýdyp berjekdi hazır. Короче, прямой poyez yok da otaya. Şonuň üçin gaz ocağa baryp, gaz ojakdan jeep nemeler bardy, taksi. Oňa münýäňdäni nemede barýan. Beýik pes ýollar bar ha. Öler bolup bardy gyýbara. Zordan çytap, soň Daşowza bardyk bilen gasinsa yerleşdik. Merkezde gasinsalar var. Ýok. Soň Lewapdan da men Lewapda Amudarya var bilýäňiz. Soň girýän vodoprowodyň suwuny içip bolýar nemede, Kärjede. Soň bardykdan vodoprowodyň suwundan içjek boldum da, wap içeri aldy. Yine şu Daşowzly var bolsa, soň näme üçin muny içip bolany? Ýok, onu içmelde da gaýnatsaň hem içip bolany. Soň gaýnadym gördük içip bolany. Soň ýörükde suw arasalayan yerler var eken-de. Çasny hususy açypdyrlar. Barýan suw filtrawat edip destilowany suw edýärler arasy. Şo ýerden satyn almaly eken. Soň bardymdan o taýdan suw satyn aldym. Soň owalaryny gördüm. Şor çykýar eken. Aral deňizi nemetde. Şonda şemal bolanda Daşowza şu duz zatlar gelýär eken. Mellek ýerinde köpüsinde zat betenok şu şoruň derdinden. Yaman kıyınçılıklı ýagdaý üstesine iş yok. Ya. Bu işe moltan. Ova ağız suwu yok. Düşünýärmi? Şu derecede bardım gördüm men etdim bara. Bulan bir Türkmenistan doğrusunu açsam. Soň men näme bardım? Kerkiçi. Kerkiçi kim bar bolsa dinleýänleriň içinden kim Kerkiçden olsa bara. Gaty görmän ýöne Awganistana baran ýaly nemede men Tagtabazarda gullyk etdim de granitsada şu Awganistan owalar bar, Çilim şoğur zat diýen ýer. Şonuň kyýaly ýerler bar. Hakyky. Soň men aýtdym şu ýeriň adamlaram ýaşyl pasporty bar. Edil şu ýeriň adamlaram Aşgabatyň adamlarynda da edil şu bir ýaşyl pasport bar da. Kanunyň öňünde olaram deň. Aslında da kağızda yazıkla kanun. Soň şonda men göz yetirdim bara. Gynansak da kim otur ýurdumdan aýlanyber ýurdumdan. O watan diýilen zat ol seniň ilkinji söýgiň, ilkinji öpüşiň. Soň näme sen mektebiň mually ilkinji mualliming, oynan çağalykdaky dostlaryň zat o ana şu watan o. Ýöne hökümet ol gelýän gitýän zat. Mysal üçin Stalin'in hökümetine yok hazır. Khrushchev'unki yok, öldüler gittiler. Täze hökümetler geldi. Yeltsin öldü. Hazır Putin. Soň Putin hem ölýär ýakynda. Nesip bolsa. Şu ütgäp durýar da, düşünýäň. Näme üçin eger действительно watan zat hökümet bilen bagly bolsa, näme üçin Türkmen başyny ýatlaňyz ok? Daway efir açyňdan onda Türkmen başy beýik serdarymyz Türkmen başy diýip başla. Seni go görmez hazırky hökümet. Düşünýärmi?
Ne için önkünü yattan çıkarıyorsunuz? Atanız, zat dediniz. Türkmen başı atamız sayesinde yatağımız deyip koşkuları var. Ya. Yani Daşoğuz meselesi var ya şu derecede ne Türkiye'ye vardım böyle Daşoğuz yaş kızlar 19-20 yaşlı kızlar işlemene geliptir. Mektebe götürüp kaydanlar var. Yaş kızlar Daşoğuzlu. Ne için var ya da eğer ne mi olsa şu tay kul olsa zat olsa Daşar yurtu var gelip yaş kızlar için böyle. Dostum sen Levap'tan gele ha? Ava. Levap'tan yani indi birinci nemäňe gireli, ikinci endi 19 ýaşly, 20 ýaşly Levap'tan hem geldi, Daşyzdan hem geldi, Mardan hem geldi. O mesele däl o. Yani su meselesi diýdin, ozon Kerkä barsaň Afganistan diýdin. Dostum, bu lüboy ýerde de hemmesem 50-nji aýda hemme çaýda ýaşaýmara. Bir. Oňuň absuzat etip bolmaýar ahir o nemäni. Bolýa? Näme Lüboy, näme lüboy ýerde de garyp bar, lüboy ýerde de baý bar. Lüboy ýerde de şahar bar, lüboy ýerde de oğlu var. Bolýa. Sen Türkmenistandan başga haýsy ýurda barıp gördün? Türkiýede. Azerbaýjana bardım, Gruziýa bardım, Harkivde okudum, Moskwa bardım. Türkiýe kitaplar gelşim, Dubaýa bardım. SNG'den çıkıpsın Dubaýa barpsın ha? Yok. Yok, Moskwada bardım. Şu SNG değil ya da. Haýsy? SNG değişli önkü. SNG o. SNG o. Şondan çıkıp diňe bir Dubaýa barpsın da onda. Mesela Dubaýda bir nevi tapdylar. Düşünýärmi? Nevi tapdylardan Dubaýy gören olsaň näme etdiler şu Nevitden? Yok, şahary seret. Men Şarja bardım. Şarja çisti, çägäňi asfaltdan çyşýan. Uly ýoluň trassaň üstünden asfaltdan çyşýan. Çisti çäge Bangladeşde ýaşap ýör. Hemmesen Bangladeşde Dubaýyň özüň halkan bar. 3 etaj, 4 etaj domlar. Keseri dukak palojny. Köçä çykyp bir 4-5 kilometre geliň Dubaýa geliň, uçy şäher. Hiç kilneme ýok. Okey, Dubaýyň ilaty işläp ýörenini gördüňmi? Mysal üçin Ýewropada zatda. Ýewropada. İşsizlik var Dubaýda zatda. Çörek tapamız yok, nani tapamız yok deyip baranları gördüňmi? Mene sen çörek tapamız yok diýip geldiň bäri. Yo, men däl. Senem däl, menem däl. Oturan Abdullah hem çörek tapman gerek. Çörek Lüboýda tap bolýar. Lüboýda tap bolýar çörek. Hasan. Lüboy ýerde däl, Türkmenistanda tap bolan çörek. Abdullah sen bilen öňke gezip ýamany. Onda seret kalsiýa, vitamin, belok, vitamin, kalsiýa zat gerek bolsa näme etmän. Diňe çörek ýyp otursan. Balık var, Lüboy balığım var, etem var. Bizde yok sadın özü var mı Türkmenistanda? Hemmesi el yeter mi? Protein var mı? Ha? O neme içerler ya, suva, çayka. Suva çay hemmesi adam var? Yo, seret, indi Dubaýa varıpsın, indi seret meniň aýtjak bolýan zatym, şo ýerde tebigi baýlykdan şoňňaly boldy diýjek bolýan da. İnşallah halsa bizden bolar. Sen iden bilen erti bir gün näle boljagyny. Belki şu zatlar burna oturandyrlar. Men mektebe otaranda 16 ýaşymdatym bara. Şonda näme diýetler? Türkmen başy gutlu bolsun baýdagym. Men häzir 42 ýaşymda, ýene biraz garaşsam 50-60 gawra gidip barýan. Haçan bolýar o? Mysal üçin at sabredeliň hem zaten gowy bolýar. Kuwet ýalyp bolýar inşallah. Azjyk diýende haça bir ýylyna aýt, ýylyna. Ýylda o. Ay demedi otin. Ýylda o. Ýyla gitdi. Aýa. Suhan, ertekleri bar watan habarlarynda aýdyp ber ana şol ondan arsaňa. Seret hiç kimem garantiýa beran ok Türkmenistan erti birun gowy bolar diýip. Hiç kim. Ýöne aldap ýörler, prosto öýdler, iýe öýdleriniň güni gowy. Şonuň üçin hem tidem az oturuň diýip tide gowluk görýärler. Tide hiç wagtam çörek bermeýärler. Özem bilýärler, bilýärmi? Öz bilip otur şu gidişine gitse has beter boljagyny. Şonda da ýene de ýapyşyp oturýarlar düşünýärmi? Ütgetjek bolanam ýok da. Haça az Özbekistan, ýani bir özbegiň videosunu gördüm, işleseň diye Türkmenistanly zat bolsaň diye iş var diye Özbekistanda diye Türkmenistanlılar için diýip. Yani bir yer goy veripdir, tamam mı? Özbekistan men 2011 ýylda baranda katı garipdi. 2011 ýylda gözüň getir. Men bir internet gerek bolup girdim, internet kafe diýip. O ýerde igrazat oýnaýar ekene internet. Olam pes derecede internet.
Hemme yaşlar Daşkent şehir prikin paytaxtın yaşları. Son men etdim zaryatnik meninkinin telefonumun zaryadı ölüp otur zaryatnik bar bolsa bereň dedim. Näil telefon dedi de. Sonra görkezdim Samsung Galaxy S2 diysem Samsung S2 Galaxy bizde oňa telefon ýok zat dediler. Taşkent şäherinde 2011-nji ýylda prikin. Yaman hayran kaldılar. Neme Galaxy var eken onda neme S2 diýip. Hazır 2011'de näçe ýyl geçti? 13 yıl. 13 yılın içinde hazır Özbekistan Öskü'de otur. Maşinam çıkar oturlar. Samalot neme zborka ed oturlar. Samalot. Zavod fabrikler, haladilnik, ülkeli zavod fabrikler kurulup Gazaklar baytı. İň baý Gazakistan'tı nemede Merkez Asya'da. Hazır Gazaklar ayda otur biz İzagalı oturuz Özbekler bizden öňe geç otur diye. Şunam. Biz İň garyby Tajikistan'tı. Gazaklardan soň baý bize bizdik Türkmenistan ikinci ýerdeti. Hazır Tajikistanyň derecesinden pese gidi otur. Şeýle Tajikistan'da hiç olmasa neme 5 ýyllyk elden 10 ýyllyk pasportlary var. Russiýaga gidip bilýärler, köp ýurtlara gidip arkaň girip çykýarlar, islen wagty girip islen wagty çykýarlar. Şol sebäpli deňeşdirseň hatda Tajikistanyň kyn boldy ýagdaý. Ana şo ýankydaş ozly. Diňläp otursyňmy? Bolýa, indi sen şu taýa gelip seniň maksadyň näme? Bu işinizi goýun zat diýip. Eger häzirki 21-nji asyrda tehnologiýa, soňam informasiýanyň döwründe adamlar öz pikirini aýdyp bilmeli diýip pikir edýär. Haça bu bir Türkiýede ýa-da başga ýurtlarda bolsa aýtsyna bir öz pikirini. Onam gelýändeni goý bu ýoldan gitme özem ýol diýip aýtýarlar. Kak butta ýoluny urdurýan bir kili. O ne doğru ýoldan gidenýär. Cinaýat edip oturan ýaly ýa kak butta bilýärmi? Şoň ýaly edip görülýärler bara. Bu ýoldan gaýt. Bu ýaman ýol bu. Zat, o komünistler dövründe aýtýarlardy ýa. Parçadan çykyp otyr bu, parçadan zat diýip. Şoňky ýaly gurrun etýäňiz bara. Eger jakmasa diňlemeň, nä? Ýöne gelip berde bir giden kynçylyk çekip, azap çekip ýüren ildeşlerimiziň göz ýaşlaryna, zatlaryna neme nefsimiz ağırsın gelip berde beýtmäň de. Haça bu dymyň. Ya size ya bir buyur ýa-mı? Sultan hükümetin işgari we Garyndaşyň barmy neme? Gündemeň efirme gelip arkada o gitýär Sultan. Hemme gowdy. Yo, bularam efir açyp Suhan, senem edil şunkaly TikTok efir açyp yani yani TikToklar açın misal için 4 tane aktivist açsa siz 8 tane neme açın. Başka täze açın däne övmek üçin. Aşaktan komentaryalara komentaryalara açık koyun aşaktan. Erkek ýaly. Ne biz açık koýasa komentar. Boldy bu. Anti aktivist bolýanda nesesi, bolýarmy? Owa yüzüňem edil Abdullah ýaly açıp zat edip arkaýyn gurlar. Eger senin efirine barýan bolsalar, barsınlar. Men açykda bak, hazyram açyk men ýa-da. Sen açsaň menem açyk men videonyň üstüne çyzyp duran ýere basyp otyryn, açmandy. Aç. Men geçen ýerde açyk boldum, açylmadım. Şu adam açyk bolup otyryn, açylamam. Başlanan arkadaga şöhret diýip başlar. Teknikany ulanyp bilenimiz ýok. Selet şu bilimi şeýle derece pese düşürdi. Hatta övecek yönü teknikanı ulanıp öpüleniz. Elinizde telefon var, smartphone. Şunu ne edip ulanmalı, ne edip açmalı, şunu hem bileniz. İşte sonra ne edip son tankide pikirlenecek, ne edip şu Abdullah'ın aydan zatlarına argument tapacak, ya ne edecek? Ya Abdullah, atapatik kale hemen geplamazsın. Atapatik kale. Gepler nereye Abdullah? Abdullah da ya da yettiğinden Kurban ula şöhret diýip. Ertirden bäşde turup arkadaga şöhret, arkadaga. Evet, baba şöhret. Diýet kim var görmüşsün. Paýaty bat peşrek bolanda da. Ya. Çağalını saklap kalsan diye gowu diye misal için gelecek. Benim çağalımı saklap kalan ki vakti. Gelecekte çağalarım ben gowu. Benim başarılı hayranlarım Halson bir mi? Men dinledim sen Halson. Sen o kiň näşwat Abdullah ikiň zaýlanda. Bir hili watanyň nämeden siz hökümet diýeniz, hökümet diýen bala otysyňyz jowap.
bir açık bir neme oýanmaýar özüňize. Eşedip yamalap otýar öz watanymyzyň size aýdýanda hökümeti diýip. Hökümet yamalap bir zanyňyz demekmi? Yatanda turanda bir sen ýaşy ýüzüň ýapyp otýan, bular ýaşy ýüzüni açyp otýan. Muňa indi bu dünýäsem ýok, o dünýäsem ýokmu? Yok, ben sana Sen ýaşy ýapyp otýan. Отвечаю. Seret, sende informasiya yok. Misal üçün beyleki yurtlarda. Misal üçün Türkmenistan demokratik yurt deyip kanunda yazıklar. Demokratik yurt kağızda. Demokratik yurtta karşıdaş partiya olmalı. Opozisyonlu partiya. Misal üçün Avrupa'nın yurtlarında, ösen yurtlarda hemmesinde opozisyonlu partiya oluyor. Şol hökümetin ediyen yanlışlıklarını aydıp duruyor. Yanlış ediyen zaten olsa doğrulap duruyor. Talap etçe, spros etçe, pulu nere karşılanmış, spros etçe. Bizde şol yok. Bizde şol yok. Bizde şol yalı yok olanlığı için. Bizde deniştirere zatı yok. Son şunal Abdullah çıkmalı dene. Yankı opozisyonu partiyanın etmeli işini bu etmeli oluyor da. Düşünüyor musun? Eğer yurdun içinde bolan olsa bir misal için Täze Türkmenistan, täze gelecek ya neme şunal bir söz atlı bir partiya. Her gezek prezident Gürlen wagty men soragym bar mümkinmi diýip elini göterip siz ýazy şeýle zatlar etdim diýdiňiz ýöne näme üçin beýle zatlar edilen ok ine kanalizasiýa ýok. Treçi kvartalda Türkmenawatda diýen wagtda ýanky prezident onun üstünde iş alınıp barılıyor deyip atçot vermeli de. Yankı neme. Şonki alı bir jurnalistlerin sonra ona cevap vermeli. Pres konferensiya değil yaşama. Jurnalistler toplanmalı. Yani sonra vermeli olan primo efir olmalı. Köpleri taşar yurtlarda pres konferensiyaları gön efirde alıp barılıyor. Sonra onlara cevap vermeli, zar etmeli. Bizde şu zatlar yok. Sonra şunu TikTok açıdan Abdullah aytiya. Конечно, siz öňden nemäňiz ýok bolan soň şol uğurda düşünje zat ýok bolan soň sizin gulaňyzda ýurdu ýamanlanýar bolup görnükdir. Aslında berde ýurdu ýamanlamak niýeti bilen gelen ýok bu. Şu adamlar ütkedeli. İyi akşamlar. Boğuluk bolsun diýip aýdýardy. Ýa-çawatlar girip dinleýär. Hiç kim ýurdu ýamanlanykda prosto ýönetijiler. Men ýöne prosto aýdaýyn. Näme üçin mektepde kraska diýip kullanýar? Öyle hökümetin öyle oňurman näme? Ine men misal üçin diýen Türkmenistany men halkyna hiç açanam ýurdum rahatlar, hiç açanam hiç kim ýurduny rahat etmeye garalamaýar. Benim göbek kalmadan zaman ýeri Türkmenistana. Türkmen milleti diýende bir okuýasa şeýle filanýar milletdi. Gurulýan halkdy. Haça Orta Rusya we Türkmen yaman gaty geň görýärler. Häzirne. Türkmen filmi ola boş ýerine näme? Ine şu taý Türkde bedem kiri işläp gör. Türkmen diňe edilýän Türkmen, näme üçin? Ýöne Türkmenistanda men ýaşaýyn, 10 milyon aýlyk alaýyn, işläýin. Hawa ýollaşym ýok men. Men gerek gelip men taşlap gitjat bilen. Ýöne masal getirip aýdaýyn. Hawa men näme 10 aýlyk alýan. Kıvarsırant ýaşaýan 5 milyon. Ýöne masal üçin 5 milyona jaý ýok kıvarsyryn. 5 milyona kıvarsyryn berilmeli. Hawa men 5 milyon iki çağan iýdir geçireýin. Näme etmeli? Hiç kim millet kıvadan ýurdun garagda prosto ýöne bize aýda $200 bir işlejek. Çağalym men gyýdym günne aglaýa hiç zat gerek gelýüne gelýär men nädip baraýyn? Uýalaýynmy? Çağalymy teredin, enematamy teredin näme diýip? Bir de hatta var Türkmen oğlanlarımız var da her ta yumuryalar. Birazcık ödümüz şey deyip ulanlar bizim üstümüzden giden halk bayı. İşletýärler. Türkmen oğlanlarımız şöyle ağırıyla namuslu. Näme üçin bizim ýurdumyzda oňýardatlar ýok. Hatta Maro diýen bir neme var aýdymçy Maro diýip. Meniň profilimde bar şu. Şunun aýdan sözleri var neme. Bir daşowza bir mehmançylyga bardyk diýe soň ýalňyşyp başga ýere baryp adrese baryp durýar. Eşitip gördüňizmi? Bravo, eşitdim.
Gatı İşte. pes eken ýagdaýlary, gatı pes eken. Hawa. Aýda otýra. Şolaram aýda otýr. Hatta. Yurdum radedimle prosto yönü bir de vazmoşt yok hiç çile. Yurdum çünkü bu oraya der gelip o gipleme hiç prosto yönü dinlemeden geçim yönü gipleme. Bu orta şta gelip hiç kimi bir günün geçen bir günün anay bir günün geçen o giplemen yönü geçin. Sağ ol ayalda. Selam arkadaşlar. Aleykümselam. Abdullah sana da kolay gelsin. Şayda Suhan diye bir arkadaşımız var da çıkıp gitti. Ben şu an soru cevap alacak ol. Yani her zaman dinleyen gürünlerinizi. Bizim Türkmenistan yamanlayanız eyle beyle deyip şu an söz etti de ben şu an soru cevap alacak ol. Yani eğer isterse gelsin ya isterse aşağıdan bana doğru ve net cevap vermesini isteyen. Ben de bir Ece'yim. Bir Ece'nin kızıyım. Ben 2 tane çağam var, 2 tane oğlum var. Türkmenistan benim vatanım, göbek kanımın daman yeri. O kadar seviyorum ki dilim biraz bozuk karşı konuşabilirim. Onun için de Türkmen arkadaşlar bana söz eder etsin hiç umurumda değil. Çünkü 15 senedir Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, elimde kimliğim de yok, hiçbir şeyim de yok. Doğru düzgün çalıştığım için halal param kazanıyorum burada. Alnımın akıyla. Şehirsiz değil, evsiz sıfırdan geldim buraya. Ev aldım, çalıştım, azim ettim. Ama Türkmenistan'da hiçbir şekilde hiçbir şey yapamadım. Okuttum, adam ettim. İkisini de üniversitede okuttum. Şimdi küçük oğlum Türkmenistan'da okutuyorum. Bunu parayla okutuyorum. Bir okul kazandı. İkincisi bunu var ya şimdi okulun 4. şeyinde bunu şeye yerleştirecek oluyor. Staj yapsın bilmem ne hani hem daha kendini geliştirsin hem şey yapsın. Buna da para istiyorlar ya. Benim Türkmenistan'ım. Türklerin bilendir de. Ben bu çocuğa para gönderiyorum. Para yetmiyor. Tamam mı? Bunu ben okula girerken para ver. Okudurken para ver. Devlet buna para ödüyor. O parayı geri alıyorlar. Yetmiyor. Tekrar bunu işe yerleştirecek oluyorum. Ayalda onu dinle. Çok sinirliyim ve çok üzgünüm bu durumdan. Çok rahatsızım. Bunu para için, para almak için bana her tarafa ben buradan şey yapıyorum yani. Yapacak şey elimden bir şey gelmiyor. Benim çocuğum benimle böyle konuşuyor. Böyle durum vaziyet böyle diyor. Mam diyor. Yani ben bunu okudurken para ver, yerleştirirken para ver. Yani bunu son okul bitirdi. İşe yerleştirmem için para ver. Arkadaşım bu parayı çocuk maaşta bunu devlet $100 para ödeyecekmiş. Sonra okul şey bittikten sonra benim şu an var ya para ne kadar para $20.000 yakın param çıktı. Ya ben 15 senedir kazandım $20.000. Şimdi bir arkadaş çocuk paylaşmış video ben onu da destekledim. Ben böyle aynı benim söylediklerim çocuk söylemiş. Arkadaşlar bana cevap versin burada. Ben de $20.000 ödedim çocuğa. Bunun ayda $100 para verecekmiş. Benim Türkmenistan'ım. Yani o $100'la nasıl geçinecek orada? Şimdi ben cevap vereyim ben sen olayım mı? Evet ver. Sana 2 çağı bulup kayıpsın adamla 4-5 çağılı ben görüp oturuyorum. Özüm önünde yaşap nemede oturuyorlar, bakıp oturuyorlar. Şimdi dinle. Sen de okuttum diyen $20.000 sarf ettim diyen. $20 sarf eden de ya anadır Türkiye çezen öyle oldu. Zaten bileyemezsen $100 verecek olsa. Ondan sonra okuttun onu. Tamam da $100'la geçin. Niye o zaman devlet benden para alıyor? Niye para alıyor? Ben devlete niye para ediyorum? Ben para verenden görmek hiç şeysinin. Ben okula gidip verelim, muht gördüm. Cevap vereyim vermeyin. İnsan bir şey daha soracak. Sen bu konuları kapat. Ben senin ne olduğunu biliyorum Suhan. Senin ne olduğunu biliyorum tamam mı? Sen bu konuları kapat. Ben Türkmenistan'dan çıktık zamanım. Benim pasaportum senin kendine benzemiyor diye para aldılar. Sen buna orada nasıl cevap verebileceksin? Benim pasaportuma benzemiyormuşum ben? Neden benden para alıyorlar sen kendi resmine benzemiyorsun diye? Sen sonra migrasyon oturan akoşkadan pul uzattın mı? Pul verdin şöyle. İyi sen gelip bir saldı oradan işte. Evet onda şu ortadaki sen pulun köptüğün bilip alkaçtır o. Alkaçı veresin bize tabii karayım. Ayol ben sana kardeşim bir şey söyleyeyim. Vallahi var bisiklet gibi geçtim oradan. Pulum nasıl çok. Ben var ya bir yudum su bile içemedim.
O kadar var bakayım şeyde geçtim ki ama benden resmin sana benzemiyor diye benden para aldılar orada. Pulun köp bolsa soň almaly diýen ýerde var. Pulun köpüğünden değil kardeşim. Ya ben şikayet edeceğim. Suhan ben sana şikayet edeceğim bunu. Çıksana. Tuhan, ben sana bir soru vereyim. Ben çözeyim bunu. Bir soru vereyim. Daşar yurtlar var ya, daşar yurtlar. Daşar yurt Türkmenistan raýaty däl, mysal üçin Angliýadan eýle bir Aşgabatdyň halkara aeroportunda şolardan para alıp bilýärmi? Alan oga. Pul köp bolsa da alıp bilen o. Diňe özüninkini, öz raýatyndan alıp bilýär. Mysal üçin daşar yurtlardan alıp bilen o. Hey, neme suratyň meňzanok diýip. Mysal üçin. Ya alýarmy? Ben şok oldum ya. Ben dedim kardeşim dedim. Ben dedim 2 tane çocuk doğurmuşum. Bu yaşta pasaportum o yelmenen şeyinde. Sen de benim gibi çocuk doğursaydın o zaman senin de yüzün hop olurdu. Yani ben 2 tane çocuk ve ne hallerde ne günlerden geçmişim o resim çekilmiş. Bir de kompütür çektiği için affedersiniz maymun gibi çıkmışım. Diyor ki senin kendine benzemiyor bu pasaport git diyor beni geri atıyor. Ben zar bilet almışım. Türkiye'ye geçeceğim. Beni geri atıyor yani kalbim ağzından çıkıyordu. Ne alarsan al kardeşim dedim. Beni dedim tutma dedim. Ben garibaniyim ben. Yani. Vah hey. O kadar acıyorum ki, o kadar üzülüyorum ki ben yani bu duruma. Ben şu an var ya elimden gelirse ben direkt konuşacağım. Ben nereye ministerstva girmeli ama girecek. Öyle halka bunu yapmamalı. Derinen üzüyor yani raiyetleri. Yalka. Oh. Tuğhan'ın da sen ne edin yamalıyorsun halkını ben halkım yamallamıyorum kardeşim. Ben hakikati söylüyorum. Hiç mi adalet yok? Hiç mi kanun yok? Hiç mi bu paralayanların üstünden basıp ezecek bir insan yok mu? Hükümet yok mu bunlar böyle yapmak için? Sana zor var bilimim yok. Ben 11. klas bitirdim. Bana yetki versin devlet. Ben o böyle paralayanları Tuğhan gibi savunyanları ben nasıl eziyorum orada? Nasıl ben onları hükümetin eline getirip veriyorum? Beni iş alsın hükümet. Sana zor näre var diýende eldir o. Ay sen nasıl ne biçim konuşuyorsun? Kime yara vardı? Sen kime yara vardı? Ben Türkmenistan raýatiyim. Sana doğru diýende eldir o. İstersem evleneceğim. O ne diýende? Kime yara vardı? Türkmenistan'da çağda doğurmalı da hemen. Ya doğuracak. O zaman sen edeceğin de era var sen doğurmuş. Ya doğramasan yanında bak da yanında saklap. Bak sen mi baktın? Hükümet mi baktı? Kendimiz baktık. Kendimiz adam ettik. Çocuklarımız kardeşim. Sen konuşmayı öğren tamam mı? Önce konuşmayı öğren. Birazcık iltifat kurmayı öğren. İnsanlarla, bayanlarla nasıl konuşulduğunu öğren. Sen böyle doğum değil. Sonra cevap vermeyi öğren sen ilk önce. Ben sana şikayetimi söylüyorum, derdimi söylüyorum. Arkadaşlarla paylaştım. Elimden gelen bir şey yok. Var mı şikayet edeceğim bir yerime şikayet edeyim şu dediklerimi? Hükümette varsa ben gideceğim şikayet edeceğim. Var Goradyala var, prokuratura var, dinlepdiler. Adalata var. 21-nji asyr indi barmak zady goýmaly, indi çilez internet, näme habarlaşyp başlamaly. O bütün dünýä hiç kim kilometr söküp hiç ýere kantora baranok häzirki döwür. Internetiň üstü bilen näme edilip bolýar bilen? Yo arkada näçin ol näme östür oturanda o işe yaramazak boldy. Ol bir sürü ana näme innowasion näme ol Innovasion tehnologiya Aşgabatda näme geçýär diýip oturýarlar häzir. Tehnologiya barada forum bir zat toplanýyk bütün dünýäniň nämesi Aşgabatda. Hany ösen tehnologiýalardan ulanyp sıfırawoýlaşdyrsyn, mysal üçin şu aýalyň hemme danysy näme baza danykda bolsun, nomerini, adresini aýdyp ýa telefonyň üstü bilen sırazy kod goýbersinläni, şahsiýetini anyklasyn, onu ýüzüň meňzäni ok diýmesinläni. Dogrudanmy? Böyle halsam bir mekan Ösünde yurtlar nire var ya ösüp gidip otur biz olsa hali bir iş bilen barıp kanemi ova hizmatta inemi ova nemi gençlikten kağız almalı onan para verip gol çektirmeli yani şunu alıp son neme migrasiya varmalı şehre ona varmalı mı sıfıra o yetsin yine misal için şu yerde Avrupa SMS gelýär pasportyny alyp git diýip. Barýan üçin näse pasportyny alyp git. Hiç kili spravkada. Yo ne arkada. Maşgala ýagdaýyň barada spravkada gerek däl hissat. Hemme danny nemede dur, baza danykda dur, kompýuterде, sistemada dur. Неужели şonu edip bolan o häzir?
Soraydı. Adam yenileştirmeli. Arkada bu nasıl? Birisi demiş ki özümüzde iktesen var sizde sen yok demiş. Allah Allah. Yo itlerem öldürüp otyr. Bir sana seret eğer aşkavatları nemedip galan vilayatlary ayırıp dine aşkavatları gowy yaşadan ýaly edil itlerem ayırıp dine alavaya seredip galanlaryny öldürüp zehir verip öldürüp otyr. Kardeşim ben Aşkavatlıyım bu arada. Ben Aşkavatlıyım bu arada yani. Ondan sen ondan daha şovlu falan değilim. Ben Aşkavatlıyım. Ben ahalliyim yani bu arada. Yanlış anlamayın. Ben bunu yukarıdakilerden suçlamıyorum. Ben sadece merdiven altındakileri suçluyorum. Bu migrasya bilmem ne bileyim hani dekantlar, üniversite hocalar falan ben onları suçlu buluyorum. Bunlara biraz şikayet edip bunların biraz gözünü korkutmak mı lazım? Ne bileyim halkın ezmemesi lazım yani. No. Oğlum doğru. Suhan indi näme diýjek bu adamlara? Endi Türkmenistan'ın hökümetiniň bir yol başçysy ýa-da ol otyrsyn da berdi. Olen Yok, näme? Gül ala gulluk Allah'a şükür. Yurduma döneyin. Hökümetime döneyin. Hökümetim baba. Hökümetim olmasa vatanım mı oluyor? Yok. Sen diýdiň ýa-ni maňa o dünýäsi ýok, bu dünýäsi ýok. Hökümete ýok, sen o dünýäň bu dünýäň bolanokmy? Hani işte bolan sen vatanı yamalap, hökümetini yamalap otyn ha, bäde Türkde oturup. Doğru geliyor musun? Vatan näme, hökümet näme? Sen ýa-ni özüň aýtdyň vatan aýry, hökümet aýry. Sizin aýdyn gepiniz o, vatan addelini, hökümet addelini, hökümetin nemesini gepleýäs biz öyle böyle diýip. Sen bir ahayens bakoyn ýat bilen giş ýatamadyň. Ýüregiň agyrmyýmy sen çağa? Men haýran garýan. Vatandaşlar var ya. Ýüregiň pişman edýänsiň sen içinden, içiň itýärdiňdir sen. Men Hudaýa şükür, wajdan rahat men eşe bolýan bir o kadar güzel uyuyorum ki, o kadar rahat uyuyorum ki anlatamam sana. O kadar vicdanım rahat ki. Ama senin vicdanın rahat olmamalı. Şu an sen doğruları konuştuğum için sen beni var ya şey yapıyorsun ya, yanlış anlıyorsun ya. Sen birazcık seni yetmezlik var bence. Katı görme bunu yani. Sen yanlış olsan yanlış yolda oýranda. Sen benim şu an benim dediklerim yanlış mı sence? Benim dediklerim yanlış mı? Normal ene çağdaşa gaýdy mı? Sen diyorsun ki ne eğer vardın ya çağa doğurdun diye. Birinciden yanlış. Ne eğer vardın diye mi? Ben sana var ya sana ayda oturanlar mı? Abdullah selamun aleyküm. Abdullah selamun aleyküm. Sağ olun hadi. Suhaniyelekler var olsa tamam. Halkına saygı göstermez. Ben bunu da söyleyeyim. Hadi bay bay hem herkese. Halkına saygı gösteren o kana. Oğluna maldır yanına. Almandır men her şeyim yerinde çok şükür. Suhancığım her şeyim yerinde sen merak etme. Daha şozda görüşürüz seninle inşallah. Daha şozda desen bile her yerde görüşürüm ben. Yapma ya. Çok vicdanımız rahat her şeyimiz de düzgün elhamdülillah. Yok düzgün değil. Mekana söz vermedik Abdullah.